Hemmelere salamlarsa bolmayan ama otlarla birim bugünkü videomda yurdumuzda belli tabii hazırda yanında bir falan olan. Ondan hem dostlar kendilerine konuşmalar çağırıyor. Like basıp kanallara abone olmayı Hoca durdy ýegen durdy. 1969-njy ýylyň 20-nji sentýabrynda ýurdumyzyň Balkan welaýatynyň Trag etrafynda dünýäge inýär. We şol etrafdaky 5-nji orta mektebi tamamlaýar. Kakasy guruluşçy ejesi bolsa etrafdaky dükanlaryň birine satyjy bolup işleýärdi. Hoja ýaşlygyndan köpçülikde önüwesendir. Kiçilikden artistliге uly höwesi bolan soň mekteplerde geçirilýän çärelerde beýlederli gatnaşypdyr. Gargullugy tamamlap gelenden soňra 1994-nji ýylda Moskwanyň Şepkin adynaky ýokary teatr uçilişçesine okuwa girýär. Uçilişçanyň ilkinji kursyna baranyny canlandyran keşbini şeýle gurrun berýär. Ola benim hayvanat bağına vardım bir garrı pışvağı şeyini kendiniz kalktı. Denleme men PP'ni seçecek bolýarmy dip. Ay yok pıştıda olýan niyetim yok. Men tarif şu umumy ýaşaýşady ýaşaýan idim. Men ahurda aşkur dogulumda kwartiralda olýan idim. Bir garrı maymun şey diýip oturýar. Makakon malo bir yer drone gallagyna şep çit diýär. Çit maymun korkudum ben edip hem hayvan bolduk. Soňra ýurdumyzdaky Alparslan adynaky ýaşlar teatrına, soňra bolsa Saparmat Türkmenbaş adynaky baş döwlet drama teatrına aktyor bolup işleýär. Hojanyň maşgalatynda 2 gyzy we bir ogly bardyr. Ol diňe artistlik bilen çäklenmän her türlü aýdymlary ýerine ýetirdi. Şolaryň iň meşhurlarynyň biri hem Kowşum aýdymydyr. Bu aýdymyň sözlerini Kurban Nefes Bayramow ýazýar. Şahir bu goşgyny Hoja Arçmana diň jalmagy baran okap berýär. Bu goşgy Hoja diýsen ýarýar. Soňra Sapar Mammadowa sazyny ýazdyryp aýdym edip aýtdylar. Hoja durdy ýegen durdy ýaşlyk teleýüminiň değişmeler dünýäsi atly hepdelik telewizion programmasyny alyp barmak bilen ýurt içinde uly meşhurlyk kazandy. Onun kardeşleri Aşyrdady we Gandym bilen 2005-nji ýyllarda taýýarlan degişmelerini we ýomaklaryny halkymyza hödürläp, tomaşaçylaryň uly sevgisini kazandy. 2008-nji ýylda Türkmenistanyň akradan artisti adyny aldy. Hoja Hojaýew öz döwründe uly üstünlikleri ýetdi. Şoň üçin oňa öýkünýän bir näçe sany fanatlary bar. Şolaryň biri hem Aşyr Muhammed Amanmuradowdur. Dostlar bu kitede yetirmek isteyen videonun şuradan var. Eğer videomuza yarar varsa like basıp kanallara da abone olmayı. Hoca Hojaýewiň yerine yetiren ýene bir bu aýdymlaryň biri bilen videomu tamamlaýar. Dostlar indiki videolarda görüşýänçe hoş sağ olun. Mançançka, sırtın benim unnelçka. Men sana pul bereyim, boş durmadan soňuşka. Çançka, mançançka, sırtın benim unnelçka. Yürekden tok bereyim, yanıptır zorlanmışka. Yürekten tok bereyim, yanıptır zorlanmışka. Çançka, sırtın benim unnelçka. Kovuşu oğlum bilmedin, artık kurtun fortu çıkan.